Täzeliň öň sürüsine sebitlerin arasyna atlayan jemgyýetçilik transport ferişdelerine otly we uçar gatnaklaryna agram düşýär. Paýtagtda zähmetçek bayramçylygy maşgala gydalary bilen geçirmäge çalışýan raýatlar, içerki migrantlar otly biletleriniň döwlet bahasynyň üstüne goşmaça törew töläp sebitleri aşmaga çalışýar. Otly we uçar gatnaklary bilen bagly kynçylyk ýüze çykýar. Taksiler gymmatlaýar, bildirilýän talaby ödäp bilmeýär. Diýip Paýtagat Aşgabatdan hem de Balkan welaýatynyň beýlik sebitleri aşmaga çalışýan içerki migrantlar Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Aşgabat Amyderiýa we Aşgabatda soğuz otly gatnaklary bilen bagly basagylygy aýdyp düşündirer ýaly däl. Tanys tapyp ýa-da biletleriň döwlet bahasynyň üstüne ulymeçwörlerde para berip otla minmeli. Diýip welaýat ýaşaýjylary aýdýar. 816 kilometr ýol geçip ýurdun çägindäki iň uzun otly gatnaw bolan Aşgabat Amyderiýa otlusy Paýtagatdan ýurdun günnägör sebitlerini Marwe Leva puratlaryna ýolagçy daşıýar. 11-12 sagat dowam edýän Aşgabatda şowda otlusy bolsa Garagum çölüni kesip geçip Paýtagat Aşgabatdan Demirgazyk sebitleri ýerleşýän ilatly ýerlere daşowda welaýatyna ýolagçy daşıýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy şu günler Türkmenbaş Aşgabat otlusyna da biletleriň tapdyrmaýanyny habar berýär. Ýolagçylar bu urgançy biletleriň döwlet bahasynyň üstüne prowadniklere ençeme esse pul berip otlularda orun almaga çalışýarlar. Diýip ýerli ýaşaýjylar aýdýar. Türkmenistanda hususan bayramçylyk günlerine sebitara transport gatnawlaryna agram düşýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan raýatlar ýer bayramçylyklarda bu mesele üntü çekip gelýärler. Bu aralykda adatçy häkimetler bayramçylyk gawatlary içerki migrantlary Paýtagatdan gowyp çykarmak çärelerini hem güýçlendirýärler. Şol bir wagtda Aşgabatda zähmet çekip bayram günlerini öz ýaşaýan sebitlerini maşgala gydalary bilen bayramçylyk bellemäge çalışýan raýatlar içerki migrantlar transport bewedine sedewar bolýar. Şeýle problemler ýer bayramçylyklarda gaýtalanýan mahaly bu gedek ýurdun kanun goraýjy edaralary içerki otly gatnawlarynyň bilet sewdasyny we olara ýolagçy alynmagyny gödäwçilikde saklamak maksady bilen Paýtagatdaky otly mendiline nobotçuluk işlerini artdyrypdyrlar. Bu ýagdaý otly prowadniklerini de biletleriň döwlet bahasynyň üstüne goşmaça pul berip bir kanun bilet satyn almagy razy bolýan ýolagçylary da täze çykalgylary gözlemäge iterýär. Şeýlelikde Paýtagatdan günnägör sebitleri aşmaga çalışýan ýolagçylar Ahal welaýatynyň äne stansiýasyna çenli öz başdak aşyp şol ýerden Lewapýada marotlusyna minýärler. Daşuwda otlusy bolsa Odun Nepes stansiýasyna biletsiz täze ýolagçylar bilen tanışýar. Adamlar indi Aşgabatda otly gatnawlaryna bilet tapyp bilmeseler Lewapýada Mary welaýatlaryna gitmek üçin äne stansiýasyna Daşowut welaýatyna aşmak üçin bolsa Odun Nepes stansiýasyna barmaldygyny bilýärler. Diýip ýolagçylar aýdýar. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri bayramçylygyň fonuny degişli ugurlar boýunça otly gatnawlarynyň sanynyň artdyrylanyny, muňa garamazdan biletleriň ýetmezçilik edýändigini aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň maglumatlary boýunça demir ýollar kompaniýasynyň tesbir alyp bilmeýär. Açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti bolan bu kompaniýa mundan otly biletleriniň onlaýn görnüşde satylyp başlanýanyny elan etdi. Şeýle çäreleri transport fudawyna korrupsiýa hadiselerini aradan aýyrmagy, bilet sewdasyny gödäwçilikde saklamak maksat edinipdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary otly gatnawlarynyň döwlet bahasynyň üstüne goşmaça pul tölenip otlary biletsiz ýolagçy alynmagynyň bayramçylyk gawatlaryna hasda ýygjamlaşýanyny aýdýarlar. Bu aralykda soňky aýlarda ýurdun demir ýol fudawyna bar bolan nowtanlyklar sosial ulgamlarda raýatlar tarapyndan gowdalyp başlandy. Şeýle mazmunak sosial media postlaryny teljiren habarçylarymyz polot ýollaryň çataçan suratlarynyň üns merkezine çekilenini aýtdylar. Mary welaýatynyň çağlar bağlaryna terbiýetçiler körpelere täze ýyl sowgatlaryny satyn almagy niýetlep enatalardan 50 manatdan pul ýygnaýar. Maliýe ýagdaý pes hojurluklar sowgatlary özleri taýýarlamagy teklip edýär. Beýlekler bolsa bu pullaryň dolulugyna sowgatlara sarf ediljegini anamsy garaýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary Bayramany Türkmenigala we ýol öten etraplaryna enatalardan pul ýygnamak işleriniň giňirmi eýe bolýanyny habar berýärler. Täze ýyl bayramynda çağlara sowgat berjek diýärler. Biz sol sowgatlary özümiz çağlar baglaryna eltip tavsyrsak bolmazmy diýip soradyk. Ýöne bolanok diýdiler. Biz hemme çağlara bir meňze sowgat almak isleýäris diýdiler. Diýip bir näçe enata terbiýetçilere salglanýar. Pul bermäge göwnü razy bolmaýan enatalar çağlar baglarynyň özlerinden ýygnap alan pullarynyň ährisine sowgat aljagyna şüpheli çemeleşýär. Bizden 50 manat pul ýygnap, sonuň 25 manadyna çağlara sowgat satyn alarlar.
Diýip ene atalar ýurtda döwlet edara kärhanalarynyň adamlardan pul ýygnamak tejribelerine salgylanyp gurrun berýärler. Türkmenistana döwlet heýetçiligine edara kärhanalar dürli sebäplere salgylanyp büdjet işgärlerinden pul ýygnaýar. Pul ýygnamak çäreleri ýylyň şygarlarynyň satyn alynmagyna, tebigaty goramagy, mekdeplerde awatlaýyş işleriniň geçirilmegine ýa-da paýty ýygyn möhümine gönükdirilip bilinýär. Ýöne bu gedek bilim resmileri çağılar baglaryna ene atalardan ýygnalýan pullaryň olaryň öýdlerine sarf edilejekdigini aýdýarlar. Meniň bir tanyşym bazarda süýjü köke sewdasy bilen meşgullanýar. Şol maňa çağılar baglarynyň terbiýeçileriniň hemde müdirleriniň arzan bahadan çağılara sowatlary sargap başlandygyny aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä çağılar baglary bahasy 20-25 manat bolan sowatlary sargyar. Diýip ene atalar aýdýar. Men bu habary eşidip pul bermekden yüz öwürdüm. Geçen ýyl çağamyň terbiýeçisine sowat alyp berdim, emma bu ýyl hiç sat berjek däl. Diýip ene atalar sözüniň üstüne ýetirýär. Türkmenistanyň mektebi çene çağılar edaralarına öňkü ýyllerde däp bolan tejribelere görä täze ýyl bayramçylygynyň bosawatyny terbiýeçilik edaralaryna çağılar bilen täze ýyl ertiýlikleri geçirilýär. Bilim we terbiýeçilik edaralaryna çağılaryň ýetdiren sowgatlaryň aýazwaby hemde garpamyk tarapyndan paýlanmagy guramalaşdyrylýar. Käbir ýaş ene atalar öz çağılaryna berilmeli täze ýyl sowgatlarynyň hem prezident tarapyndan peşgeş berilmegine garaşýanlyklaryny aýdýarlar. Prezident 8 mart bayramında aýal gyzlara 60 manatdan sowgat paýlaýar. Täze ýyl bayramında hem çağılara 25 manatlyk sowgat berip bilmeýärmi? Diýip ýaş çağılaryň howsarlary Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşykda aýtdy. Ýaş ýigitler ýogsam bolmasa bu sowgatlar üçin öýdleriniň ene atalarynyň pensiýalarynyň harajat çykarmaly bolýanlyklaryny aýdýarlar. Türkmenistanyň 1-6 ýaş aralygyna çağılar mektebi çene çağılar edaralaryna terbiýelenýär. Birleşen Milletler Ugrumasynyň irat gaznasynyň we Birleşen Milletler Ugrumasynyň çağılar gaznasynyň Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komiteti bilen birlikde 2020-nji ýylyň iýulyna çap eden hasabatyna görä Türkmenistanyň 3-5 ýaş aralygyna çağılaryň 40 göterimi çağılar bagyna gatnaýar. Ortiýetiň goşunlary söwüş meýdanynda öňe süýüşmegini dowam etdirýärkä gündogor Ukrainadaky frontyň köp böleginde çaknyşyklar boldy. Bu ýagdaý Kremliň strategiýasy baradaky çaklamalaryň fonunda dowam edýär. Ukrainanyň ýaragly güýçleriniň baş ştaby 24 dekabrda ir seher bilen öten günüň başyndan bäri frontda 235 çaknyşygyň hasaba alynandygyny, Kharkiv, Donetsk we Kupiansk uğurlarında güýçli töweşleriň bolandygyny aýtdy. Bu habarda ortiýetiň şol wagt aralygynda 1600-den gowrak eskerden we 30 sany sowutly ulagdan ibarat ýetki çekenligi öňe sürildi. Emma bu sanlary garaşsyz tasdiklap bolmady. Moskwa uruşdaky ýetkileri barada seýrek tesbir berýär. Uruş öwreniş institutu 24 dekabrda çap eden hasabatynda ortiýetiň häzirki söwüşde üleri tutýan uğurlarynyň entek belli däldigini, sebäbi Rus goşunlarynyň Donetsk tebitiniň esasy şäheri Pokrovskiň günorta we günorta günbataryna köp çekilýänligini belledi. Rus güýçleriniň bu gazanjyny şäheri gurşap almak üçin ulanyp biljekdigi ýa-da Donetsk tebitiniň administrativ serhedine geçmek isleýänligi entek belli däl diýilip, Uruş öwreniş institutunyň hasabaty bellendi. Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putin geçen hepde Moskwanyň uruşdaky esasy maksadyna ýakynlaşanlygyny aýtdy. Ýöne ol bu barada jekmejek maglumat bermedi. Ukrainanyň öz giňişliginden basyp alyjy Rus güýçlerini kowmak üçin görkezýän garşylyk hüjümleri 2023-nji ýylyň oktýabr aýyndan bäri az üstünlük gazanýar. Rus goşunlary ýuwaş-ýuwaşdan günbatara tarap hereket edip Donetskiň Avdiivka şäherini soňra bolsa Vuldehar şäherini basyp aldy. Ortiýet häzirki wagtda Donetskiň 60%-na gözükçülük edýär. Habar berilişine görä häzir şäherden bary ýogy bir näçe kilometr uzaklykda ýerleşýän Rus goşunlary häzirki frontyň golaýyndaky esasy logistika merkezi bolan Pokrovski eýläp bilerler. Pokrovsk strategiki taýdan möhümdir. Sebäbi esasy transport merkezi bolan we front liniýasyna ýakyn ýerleşýän bu şäher Donbass sebitindäki harby amallar üçin üpçünçülük merkezi bolup hyzmat edýär. Ortiýet bilen Ukrainanyň arasyndaky söwüş soňky hepdelerde hasam güýçlendi. Moskwa Ukrainanyň çäginde esasan raýat we energiýa infrastrukturasyna gönükdirilen sürüjüsiz uçar we raketa hüjümlerini amal aşyrdy. Kiev ortiýetiň çäginde newit we energiýa nişanlaryna hüjüm etmek bilen jogap berdi we hepdäniň ahirinde ortiýetiň newite baý Tatarstan Respublikasynyň paýtagty Gazanda belent binalara zarba urdy. Geçen hepde Putin Washingtony we günbatara işaret edip Rus eglişikleriniň geljegi barada agzady we her ýyl geçirilýän sorak jogap konferensiýasynda ortiýetiň eglişik etmäge taýýardygyny aýtdy.
Emma ol egleşik ideýasyna ençeme şertleri goşdy we Moskwanyň Ukrainany boyun egdirmek, NATO hem günbatar ýurtlaryndan uly howpsuzlyk kepilliklerini gazanmak maksadynyň bardygyny öňe sürdi. Şeýle-de ol Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenskiýni kanuny lider hasaplamaýanlygyny aýtdy. Birleşen Ştatlaryň prezidenti wezipesine taýlanan Donald Trump 22-nji dekabrda Turning Points America Fest konferensiýasyndan çykyşynda 20-nji ýanwary bellänen kasam kabul ediş dawaratyndan soň uruşy çalyp bes etmek üçin hereket etjekdigini aýdyp, biz bu söwüşi bes etmeli, uruş elhenç diýdi.